kömürdey binaların hatırı, hayran eder gün olur gün batarı. İdiz arkadağın düğün tutuni, arkada şehir baktın şehri. İdiz arkadağın düğün tutuni, arkada şehir baktın şehri. Dünya bakar bir acayiptir bolup, olsan içri bitin acap gül bolup. Bu sonucumuz sonun mu yari bolup, arkada şehir baktın şehri. Bu sonucumuz sonun mu yari bolup, arkada şehir baktın şehri. Arkada şehri, baktın şehri, arkada Ferdarlı Yalkın şehri. Arkada şehri, baktın şehri, arkada Ferdarlı Yalkın şehri. Asmanın ayı sendiminne gövher, şaryanın çarpasır zirevşanı uzer. Boynumdan akşemal sağılıp özer, arkada şehir baktın şehri. Boynumdan akşemal sağılıp özer, arkada şehir baktın şehri. Senin hakkın halıtı var, nuru var, asuduluk havadanlık yolu var. Dostu ucu açan sağı solu var, arkada şehir baktın şehri. Dostu ucu açan sağı solu var, arkada şehir baktın şehri. Arkada şehri, baktın şehri, arkada Ferdarlı Yalkın şehri. Arkada şehri, baktın şehri, arkada Ferdarlı Yalkın şehri. Bir acayiptir bolup, olsan içri bitin acap gül bolup. Bu sonucumuz sonun mu yari bolup, arkada şehir baktın şehri. Bu sonucumuz sonun mu yari bolup, arkada şehir baktın şehri. Arkada şehri, baktın şehri, arkada Ferdarlı Yalkın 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 şehri. Arkada şehir baktın şehri.
Salam elim hormatly adamlar. Garaşdygy baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler kimim habarlary bilen tanışdyrgan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Garaşdygy baky bir tarap Türkmenistan döwletimize hormatly prezidentimiz arkadan gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna alynıp berilýän işler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne münasip ýöreligler bilen üstünliklere başlanýar. Bu şeýledigine hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 11-nji dekabrda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalarynyň, konsulluk edarlarynyň we halkara guramalarynyň ýanynaky wekilhanalarynyň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyny Ministrler Kabinetiniň giňişleýän mejlisine geçirdi. Onuň gün tertibine beýtarap döwletimiziň halkara giňişligini alyp barýan daşary siýasatyna degişli möhüm meseleler ýerdirildi. Döwlet başdanymyz mejlisi açyp 12-nji dekabrda uly bayramyň, garaşdy döwletimiziň halkara beýtaraplyk gününiň bellenip geçilýändigini nyktap, ýygnananlary bu mehriban halkymyzy bu şanly sene bilen tüýsürekden mutludy. Hemişe bolşýaly biz jenaat edenlikler üçin iş kesilen we eden etmişlerini ökünüp ak ýürekden towa gelen raýatlaryň uly bayramlarymyzyň öňýanyny günäsini geçýär. Beýik ata-babalarymyzyň rehimdarlyk we insanperwerlik gölgelerinden uralyp, olary jeza çekmekden boşatmak ýaly sahawatly çäýler geçirip durýar diýip, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow aýtdy. Soňra Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna raýatlyk we günä geçmek meseleleri boýunça teklipler taýýarlamak barada toporuň başlygy Günnogdiýew iş getirilen adamlaryň halkara beýtaraplyk güni münasibetli günäsini geçmek boýunça geçirilen işler barada hasawat berdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow asyrly däwimizde ýerip, iş getirilen 302 raýatyň, şol sany daşary ýurtly 6 raýatyň halkara beýtaraplyk güni münasibetli günäsini geçmek baradaky permanlara gol çekdi. Soňra